Essalowmaleýkim Türkmenistanlylar! Essalowmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakymyrat Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistanyň demokratik saýlawyny gurnanlaryň biri. Eziz adamlar Türkmenistanlylar! Gadyrly ildeşler! Otuzynjy noýabrda birinji gün bu bikanun prezident ýene bir sanly tehnologiýa arkalyk telewideniýesi bilen kabinet ministriň işgärleri bilen söhbetleşik geçdi. Orslar aýdýar oçerednoý raz diýip. Wrode obo wsem i ni o çom diýip aýdýarlar orslar. Hemme zatdan deýip geçýärler, ýöne gürrüň şo gürrüň. Hiç zatsyz. Ýöne bu gezek başgaça başlady. Bu başga bu gezek Muşşikowdan başlamady, bu gezek Aşgabat häkiminden başlady. Gylyjowmyka diýen, ýadymda ýok. Onsoň Ahal welaýatyna geçdi häkimine, onsoň Balkana, soň Daşoguzna. Indi bu dört adamy aýdaýyn-da. Dört adamy serediň-ä, ýüzlerini ýag basyp gidipdir-ä. Ellerine serediň, raboçiý ruki diýerler. Bular çykaryp pagta atyzda gowaça ýygdyrmaly olary. Bular kabineti ýöne egeläp otyrlar-a. Eden işlerem ýok. Eden işlerem ýok. Näme şu ýyl pagtadan gowy neme aldylarmy? Hasyl aldylarmy? Gaýta daýhanlar bergili bolup galdy. Her gezek aldap otyrlar daýhanlary. Bugdaýdan dahod aldylarmy? Ýok. Sebäbi hökümet hökümet diýipdir, halk şo nobatçylykda. Şo gytçylyk. Onsoň söz Lebap welaýaty bilen Maryň welaýatyna degdi, geçdi häkimler. Ýöne olaryň ýagdaýlary kynmyka? Bidalagalaryň saçlaram düşüpdir, özlerem horlanypdyrlar. Äý, şo görjek täze ýyla çenli gözi owadan depeden çykarmyka diýen. Aý, bilmedim-ow. Gowulyk däl şo iki häkime. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Serediň. Ýadamazdyňyzmy siz? Bularyň boş gep gepinden. Telewideniýä çykyp, ýöne boş gürrüňläp otyrlar. Halky aldap. Bulardan hiç zat neme gelmeýär elinden. Bular sebäbi Şu işläp döwrün wagtynda Sapar tilkiň döwründe bir zat gurup gören adamlar däl-ä. Bular ýallakçylyk edip şu wezipä gelen adamlar. Bularyň intellektem näme diýen, niže plintusa. Men bu Bu prezident bikanun wezipä gelende şonda bir bildim bir kloundygyny. Sebäbi. Serediň. Total kompaniýaň başlygy gelýär şo wagtna. Ilon Marsy. Oň býudžeti, Total kompaniýaň býudžeti Türkmenistanyň býudžetinden hem uly. Oborotnyý sredstwasy. Şonda Marjeri ýatan ýeri ýagty bolsun, o ölüp gidýär Moskwada samolýody ýarylyp. Marjeri prostoý gelýär nemede, a bu çykýar prezident bolup ak pidžakda, kostýumda, gök galstukda. How, bütin dünýäň prezidentleriň dress kody bar, geýimleri bar. Ýa temno-seryý, ýa temno-siniý, ýa çornyý tswet. A bu ýetip bilmän ýaly şu gelýär. Ondan başga ladna. O Garwarda çykyp men hondan bärsi bolup Garwarda barýar. Ondan Zalmaýew sorag berýär. Şyhmyradowlaryň ykbaly bilen näme boldy diýip. Äý men ýaş prezident diýip sypdy şo wagtynda. Häzir Gurbanguly sen nähili prezident häzir? Garry prezident diýip demensiýa diýjek bolýaňmy sende? Ýa skleroz diýjek bolýaňmy? Konstantin Şyhmuradow iki ýyl mundan ozal çykmalydy. Swoboda. Ondan habar hatyra ýok. Muňa seredip ministr wnutreniý del bardy. Köpetdag etrapda uçastkowy bolup işleýärdi o. Maşyna münende ministr bolanda wnutreniý del bolup. Tapoçkaly münýärdi Mersedese. Maşyndan çykaryp, onsoň köwşüni goýup, maşyn köwşüni münüp gidýärdi. Bile intellekt ni o çem. Toçno tak же sotrudnikler. How, hökümetde akylly-paýhasly adamlar ýok. Düýn öňküde ana agenti bar. Daşoguzda maýmyn. Daşoguzda sowuk wideo geldi. Kurtkada barýa, hem tapoçkada. Tapoçkada, maýmyn-da. Akyly ýok-da. Şoňa seredip adamlar, bularyň akyly bolsa, bular 100 mün funt bärde nirdäki ýok collectors kompaniýasy töläp Angliýada olaryň iş bitiren akly. Ur maňa irden jaň edýä, saňa strahowka gerekmi, onda men nemäm çykajak bolup, nastroýeniýam bozjak bolup. Men bulara aýdýan, duruň, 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 başda. Gürrüň başlamaska, men size aýdýan, men bu söhbetleşigimi ýazyp otyryn, sebäbi polisiýa talaby bar diýip. Şondan soň trubkany goýýarlar, sag bol, günüň gowy bolsun diýip aýdýarlar, i wsýo. Haroşogo dnýa diýip. Näme informasiýa tapdyrlar men barada? Ha, Gurbanguly, şo pul, 100 mün funt, Türkmenistanyň bir etrabyny alyp çykýar, bir ýyllyk býudžeti. A belkim iki etrap, iki etrabymdyr. Näme edip otyrsyň sen? Sen düşüneňakmy, seň ýagdaýyň iň barjak iň pes derejede. Seni hiç kim seni neme edip bilen ana žramflara seni spisat etdiler. Reşit Meredowyň görüne daş töwereginde gaçyp gitdi meýýam. Ýa odan depedemi? Sen gowusyna bara. Seň ykbalyň gur dewete çözüp bili, Gurbanguly. Sen gowusy Myrat Gurbanowa ýa maňa jaňa däý. Göreňakmy halk näli seni igne sokup öldürýäs diýip aýdy. Igne. Biziň kanallarda o garry daýzalarymyz bar, enelerimiz. Ýaşuly enelerimiz. Olar seni çeýnäp iýesi gelip otyr. Sen gowusy bar-a. Sen men bilip otyryn, sen meni diňläp otyrsyň. Şu bir stakan suw al, guý. Guýduňmy? Indi eşit meni. Sen býudjede pul gelenok saňa. Gazna. Sen köşeşmeli. Işgärleriň hiç zat edip bilenok. Sebäbi özüň saýladyň, özüňe meňzäp otyr. Sen bu zatlaryň köşeşmeli. Halk seni gemirjek. Sen bu zatlaryň köşeşmeli. Gowusy, indi su şo suwuň zarýad alandyr. Indi şo suwuň iç, onsoň bize jaň at. DWT. Sag boluň! Türkmenistan öňe, türkmen halky öňe!